Salam, Ata Vatan TV kanalının tomaşaçylary, mehmanlary. Men Döwran Oragarajew, Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalynyň baş redaktory. Men şu gün siz bilen şeýle söhbet edýändim. Täbide köp sany soralar gelip goşýar. Şo soralardan jogabyny bilýän, anyk bilýän bir näçe soralarymyň jogaplaryny size ýetirmek isleýän. Bizim umman soralarymyzy şeýle aramda iki topar bölüp bileriz. Birinci stopar halkara okuw barady, ikinci stopar bolsa halkara uçuratmalar bardy. Gelin indi başlaýyn. Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnalynyň bilýäňiz Ata Vatan Türkmenistan.com saýty hereket etýär. Biz şu saýtymyzda häzir şeýle halkara okuw barady, halkara uçuratmalar barady. Bir näçe habary şu saýtymyza goýduk, şu saýtymyz bilen köp sanly okuyjylarymyzy ýetirdik. Saýtymyzda habarlarymyz biz Instagram saýpamyzda, Facebook saýpamyzda, imo saýpamyzda we beýleki jemgyýetçilik torlaryna da köp sanly okuyjylar ýetirip gelýär. Indi ilkinji topar soralar halkara okuw barada bolan üçin şo barada bir näme görüň edýäli. Ýadyňyza düşýän bolsa şu ýylyň 13-nji awgustunda biz Ata Vatan Türkmenistan.com saýtyny Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan daşy ýurtda okumak isleýän, sanawdaky, halkara sanawdaky ýokary gujaýlaryna gitmek isleýän, ýagny öňe okap berenler we ilkinji ýere gitmek isleýänler barada bir habar goýupdyk. Habar ýetiripdik, 13-nji awgustda goýduk. Şol habaryň mazmuny gysaçka ýatdaýlyň. Habaryň mazmuny şeýletdi. Ýagny 13-nji awgust aýyndan başlap Türkmenistanyň bilim ministrliginiň paýtadymyzdaky we welaýatleriň deýişli bilim bölümlerini okuw resnamlar kabul etdiler. Bir komissiya şeýle türkmençeler ýa-da şeýle düşünükleri aýtlar komissiya döredilýär. Şo komissiya resnamlar kabul edip alýar we şoňa görä belli sanawdan geçen sanawdan giren talipleri, daşy ýurtlara okumak üçin goşmaça mümkinçilikler döredilýär. Umman habaryň mazmuny. İlk bilen şunu etiresime gelýär. Gynansak şo biz habar goýamyzda käbir, hani men dırnaşyny şeýde aýdasym gelýär şo adamlara, adamlaryň beýenjini gynanýan adamlar diýinne. Ýalan habar, ýok bundan satmy direk näme laýyk ýylyjak bolýanmy, näme bir direk adamlara umyt berýän diýip köp şundalar, köp diýmänne, belli bir adamlar ýeni dırnaşyny ýürek bolat diýili. Ýöne biz şeýle biz saýtymyza ýa beýleki jemgyýetçilik torlaryna habar goýamyzda biz anonymy etmän goýamyz. Şondan köp soralar gelýär, näme şunu goýamyz? 100% şonu anonymasa goýamyz. İlk anonyýas, anonyma ýetýär, şonu sonunda saýtymyza ýerleşdirýär. Bu habar medýa şonlara habardy. Hatda men şeýle aýdyp bilerim şonu bu şo habar goýamyzyň dowam etýän bir hepden dowamyny men özüme işlerlemede, işleşen olanlamada gıydamada gelenler aydamaktan öğrenme gelenleri adının 2000 sanak can, SMS ya Instagram'dan yazmak ya işte mail atmak adamlar cevap. Sonra kanayam başladı sonra cevap kulluk mu deyip zannet başlarlarım oldu da şonlarla. Ve ya adam manyalı tam manyalı biz adamları yeke düşündürdük. İnni öğrenmem şu vat şu vattaki habardan sonra komissiya dokumentlerini tavsiyelerip talipnamız bir gitip başladılar. Özüňizden bilýäňiz. Şu vat olanlamaz, gıydamaz birincide okuw etýärler, öňe okap berenler, okuw jaýlaryna gitip başladylar. Haýsy okuwlar diýmezde diýdi, halkara sanawda okuw jaýlary diýdi, okuw mekdepleri diýdi. Indi ola haýsyla diýerler. Biz aslında 2019-njy ýyl aslında ilkinji ýere sanaw şonu düzüldi. 2019-njy ýyldan bäri biz Ata Vatan Türkmenistan.com saýtynyň bilim bölümine şo barda biz esasy ýurtlaryň, mesalan Türkiýeň, Garasy döwletiniň arkalaşygyny giren ýurtlaryň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýa-da şu beýleki türkmen taýyplarynyň iň köp gitýän ýurtlarynyň şo sanawy bilim ministrligi tarapyndan diplomy ikrar edilýän sanawy giren ýokary biz sanawyny her ýyl täzelenýär, her ýyl ýetirip gelýär. Nehip bolsa 2020-nji ýylda okuw etmek isleýärler. Şo sanawy nehip bolsa biziň saýtymyzdan ýanwar aýyndan başlap umyt garaşýar, goýup başlarys.
Hatta biz Planet TV geçen bir nemesi koyduk. Atavatan TV YouTube kanalımızda da yürütüş şu mektepler vardı. Video haberim koymak niyetimiz var. Ne 2021-nji ýyl onun şekillerim kim haysan oda ya okap öğrenmese men şu tanaw girýärmi diýen ýa-da sonra dörýärmi olsa Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atavatan Türkmenistan.com saytyna girdiler. Bilim bölümü var. Ne şu ýerde de şu tanaw tap bilerler. Indi geleli esas köp kişim şu menader akşam ýerde habar bolajak diýip Instagram hasabymyzdan paýlaşamdy. Atavatan Türkmen diýip Instagram hasabymyz var. Köp sanly soralar gelýär, entem gelip duranlar. Bir neme, köp sanly bir nemesini okudum, okap içselemi. Şondan gelen soralarym var. Esas soralarym ýa-ni kaçmaýalakdy. Halkara uçuratmalar bar edi. Ýöne. Şoňa geçmeden önce ýene bir ýatdasymy gelýär. Atavatan TV kanalımız, ene şu video haber tomaş etdiğin TV kanalımız. Dünya barışındaly habarlar koymakdan. Bizim mesela üçün Atavatan ýazarlar diýip şol gepleşimiz we ýa-da mesela üçün biznes näet ösürmeli, nemen öýdüm alyp barýan online sabaklamazdan ma Türkmen kinolaryny oýýar, Türkmen aýdymlaryny ýitirip başladyk, ene şol goýup başladyk. Ozoň çağlar üçün gepleşikleri we eger şu kanalımızda aslında köp gyzyklyklary bar. Hatta ýakynda şeýle mailnamamyz bar. Näip bolsa biz ingilis dilini öwrenmek isleýänler üçin online mut online ingilis dili sabagy, hatta ingilis matematika öwrenmek isleýänler üçin matematika sabagy tema şekilde her gün bolmasa da bir näçe günden bir goýup adamlara bir goşmaşa mümkinçilik dili öwrenmek isleýänler üçin biz mesela üçün makul sözlük diýip bizim aplikasiýamyz, saytymyz, ama şonda da biz köp zatlar goýýar. Ýöne diýmek ýetenok. Şonu adam gerin giňeldip, şonuň üçin Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atavatan TV YouTube kanalyna agda bolun. Size aslında köp maglumatlar şo ýerden alyp bilersiňiz. Geleýin indi halkara atnawlar bar edi. Indi özüňiz bilýäňiz 2020-nji ýylyň mart aýyndan beri halkara atnawlary çäklendirilen şekilde şol sebäpli şol döwürden beri bizim Türkmenistan avia kompaniýasy, şolar wagtda Türkiýanyň Türk Hava Ýolları kompaniýasy, Russiýanyň SED avia kompaniýasy we bir näçe atnawlar bar. Halkara ýürütüş soratnawlaryny amalaşdyrýar. Ýürütüş soratnawlary charter diýip bilinýär. Ol adaty gündelik soratnawlar däl, bir mailnamanyň, ýani öňünden düze mailnamanyň şähernatyny däl, ýürüte bir maksat üçin gurulýan şeýler düşündirende soratnawlary şolar bolup gelýär. Indi Russiýanyň SED kompaniýasy häzirçe 28 sanak soratnawlaryny amalaşdyrdy. Türk Hava Ýolları kompaniýasy şonça ýürütüş soratnawlaryny amalaşdyrdy. Indi size o habarlar, şeýle bir habar, charter reisler manaşdy ýöne. Ýakynda 3 sanak ýürütü reis we halkara reis we biri ertir aýyň 9-na berden kalendardan Russiýanyň SED avia kompaniýasy Türkmenavat Moskwa boýunça 29-njy ýürütü atnawna amalaşdyrýar. Bu ertir. Aslında ertir yeni bir reis var, yeni bir gatnaw var. Bu olsa Türk Hava Ýolları avia kompaniýasynyň ertir. Ol olsa İstanbul Aşgabat İstanbul boýunça ertir amalaşdyrýar. Yeni bir Türk Hava Ýollarynyň halkara soratnawlardaky charter reis bolsa 10 kişine olsa Bagar Rune eken. Bagar Rune ol olsa İstanbul Türkmenmaşy İstanbul boýunça. Ine size 3 sanak ýakyn tarihte bir näçe gün içinde boljak halkara reisleri bardy, habarlar. Indi diýip bilersiňiz ki, ertir habarmany men beýdasy bar. Ýa-da ýakynlaşanda goýlaýam. Aslında ütkap bilýär, ütkabyndyr ýa. Biz anyny ýetmäni, mesela üçin ýa-ni şabar videon çekmäken meni endi Türk Hava Ýolları kompaniýasynyň Aşgabat ofisine jaň etdim. Ertirki ütkä nokta mı, öňkülemede dowmy, şonu anyklap, toşna 100% bir adatda naşar ýagdaýlar aýryryň, ýöne 100% ummanynda meýilleşdirilen neme bolýan bolanokmy. Sebäbi
şu wagt 100% anyk habarlar goýandan soňra boldy hada şonu da yalan diýerler wa da şunda özüňiz bir habar goýsak şo bolmasa da biziň atymyzy yalança çykarjak bolýarlar. Ýani gaýdanym ýokardaýdanım adamlaryň beýenjine gynanýan adamlar bar. Ine şolar habarlary anyny ýetmän goýup bilemizok. Anyny ýetýär, ondan soň goýýas. Inni adat soratmalar barda soraýarlar. Ol barda diýeni en gaýçmýarlar. 100% anyk, toşna, hökmän suratda üýtgemejek ýalar habary anyk ýetemde soňra, anynda soňra aýtyp bilerin. Men şu wagt size hani aýyn palanna bolýar, şeýle bolýar, palanna başlaýar. Ýene bir zat bolýar diýip aýtyp bilemok. Şonuň üçin de adat soratmalarda da köp soraýarlar da, haçan goýýaňyz, haçan başlaýar. Şol habary ýan gaýtmýarlar. Anyk bolandan soňra biz hepde ilkinji bolup şu wagt söýlediniz, bilýäňiz ilkinji bolup biz ýetirýärsiz. Mundan soňra da biz ýetirýäris. Hepde ýöne ýan gaýdanym anyk bolandan soňra. Ýani biz bärde işte erti bolmagy mümkin, bir ýyl bolmagy üçin ýa 10-çyna bolýar, 5-çyna bolýar, 2-çyna bolýar diýipdi. Her gün üýtgäp duran habar goýup da biz onu islämizok. Şonuň üçin biziň ýazarlan, kanalymyzy ýazarlan, hökmän suratda saytymyzy ýazarlan, Instagram kanal hasabymyzy ýazarlan we bizden habar näip bolsa biz size şeýle habar elmede ýan gaýtmýak. Anyk bolanda soňra biz size ýetireriz. Indi bu manada bize men şu wagtky etjek söhbetinde mailleşdiren esas temalarym, esas soralara jogaplarym şey. Belki siz şu wagt maňa Instagramdan belki öňe ýazandyrsynız, başga soralardan sorandyrsynız, ýöne men jogap bilmeýän soramyň jogabyny size aýtyp bilemok. Yani bilýän adam men size paýlaşdym. Nähip bolsa geljekde de hani şeýle biz habarlar ýetirip durar size. Video habarlar biz andan soňra hasam sanyny artdyrmak niýetimiz. Umman size ýurdumyzdäki esasen köp hanly tomoşaçylarymyzy gyzykandyrýan ýa-da soratmaları, halkara hukuk ülmanlaşykly habarlar size nähip bolsa ýetip durar. Kanalymyza ýa-da agza bolun, bizi izlap durun. Biz mudamy nähip bolsa size o habarlary ýetirmek üçin başyňyza men bolaryn ýa-da beýle oglan ýylamyz bolar. Biz ýöne mudamy size o habarlar bilen nähip bolsa garşyňyza çykyp durarys. Hoş, sag bolun.